Hindistan'dan soğuk. Uypacan, neme gerekti? Sen ödün tağman geldin, şomana soğuk da. Sağ ol oğlum, Tanrı yalkasın. Maralaca size näme boldy? Azrak kanvatışım ütgettir. Derman içtim oli, düzüllü duruverdi. Ece. Wepa kakamın suratına megdiye gerek? Adama mengdiş olyağıydım. Yürüm çay içelim. Alo. Maralcan da sen mi? Wepacan meni görenlik geldi. Ol boynunu uçurmanı oldu. İlkinci gedek Hindistan'a diyele gidip geldi. Maral, o mehrini görenlik gelen adaymasın? Yok. Mehrcan aeroportta Wepani karşılattır. Maralcan, olur bir bolusuzluğun üstünden baraymasınlar. Son geç bolu. Koyuori. Beyle dat bolup bilme. Huday gorasınna. Vah Maralcan, ala dediyenle. Bolya. Uy, huşum vursun. Biliyen mi? Bir hoş haber var. Leyli Cani. Halkara gatna ona işe bellettirler, boşluk. Şonayda inip can ettim. Gözün aydın. Bolaydı. Cerencan, men sana son can ederim. Hedir Wepada etcek bolya. Bolya. Sen bu haberini Mehrulen Wepada ederim. Bolya sağ ol. Sağ otur. Mehrucan, Wepacan, boşluk. Leyli'nin daşarı yurt katına uçorunu işe bellettirler. Uy, bolayıptır. Men buları yine ne edip ayratalayım. Wepa, Leyli senlen çor gerek? Halkara gatna ondan olta uçup biler. Ece, anha Wepa'ň maňa Hindistandan getiren sowgady. Hani getir göreyim? Näkil gördüň Ece? Owadan gerek? Ne sevesin gıydım, toylarda dakın. Maralaca, men eminni gaýdaýyn. Ejemem garaşýandyr. Bolya, sağ ol oğlum. Barsan ecene de salam ayt Wepacan. Bolýa, sag bolun. Gelmediler. Ede gelecek deyip söz veripdi. Ya da bir iş çıkaydın ka. Ýagşy ýigit artık beteňi de ýokdur da. Uy, Mehercan geleydin mi? Näme gelmedi bala da galyp durmadyň. Hovala. Ente men ir geldim. Sagadyňa seret dogry dälmi? Mehercan, bu çemeni men taňa getirdim. Sağ ol Murat. Ýör. Ir verelim. Mehercan, Wepaten teatra çağıran meşte gatwara. O sen onu aytmasana. Uy, bu ýigdiň ala da galyp ýörşünni sene.
Maňa Wepaň özi giýje alma diýdi. Dogrudan şey diýdim. Hawa. Mehirjan. Sen meni bağışla. Sen Wepan gowurýansyň öýdüp örtünüp görsem näçe? Men Wepaň ýaman görýän nimedimi? Menem ýaman gördüýem ok mehri. Hawa bilýär. Ýöne men Hawa näme? seni ýaşykdan aýratyn gowy görýän. Murat Hanay, sen men täze oturýan mindirersiň ere? Wah, elbetde Mehirjan. Günüňiz haýyrly bolsun, hormatly ýolagçylar. Türkmenistanyň prezidenti Beýik Saparma Türkmenbaşadynaky Türkmen Howa ýollary döwlet milli gullanyň adyndan 423-nji gatnawyň Aşgabat London ugrunça uçýan Türkmenistan Howa ulaglar karhanasynyň boýun gibiýligi Howa Gemsini tibi salamdan garşylaýar. Good afternoon, dear passengers. On behalf of Turkmen Howa Yolları State Civil Aviation Department named after the President of Turkmenistan, Saparma Türkmenbaşy the Great, would like to welcome you aboard Turkmenistan Airline Boeing 757 Flight 423 to London. Ýerne ýolagçylar gowmy? Elbetde el gowluk. Başlaň, Londonda ýaşaýanka. Ýok, ýagşaýan ok, Howa gowy. Leyli? Ýedilözde. Leyli, bu sen midiň? Tanamadym. Obadan gyz bolupsyň. Benim işlenende Sushi Wepa. Ödürseň çer. Hawa Leylja. Men sana Londony görkezler Leylja. Ne diýip bolsa? Hormatly ýolagçylar, bugün Howa gemimiz aşaklap başlady we ýene-de bir neçe minutdan London şäheriniň aeroportuna gonar. Howanyň temperaturasy 20 grady. Baş üstüne öz ýeriňizde oturuň, kemerleri iýlerin. Kursynyň arkasyna dikildiň. Meselen üçin sag bolun. Turkmenistan 424 after British Airways 747 departs, line up 09 right.
Hormatly ýolagçylar, Aşgabat şäheriniň Beýik Saparmana Türkmenbaşynyňky halkara aeroportuna hoş geldiňiz. Howanyň temperaturasy 31 gradus. Howa gelse dolarýança ýerinize oturmaňyzy we ýyllaryan kemeleri ýylarmaňyzy gaýyş edýär. Baş üstüne öz ýanyňyz bilen getiren elgoşlaryňyzy ýasan çykarmaň. Döňüňizde kurtyň arka tarapyny ýerleşen jüýleri we ýokarky tekçeler barlar. Goşlaryňyzy aerovokzalyň bagaj bölümünden alyp bilersiňiz. Howa gensiniň komandiri we ekipajy siz bilen hoşlaşýar. Ve üstünlük arzu edýär. Ünçüreňiz üçin sag bolun. Alo. Ece. Salam. Men geldim. Wepa bilen uçtuk Ece. Nähili garşarly. Mehirzan bu saňa sowgat. Awul wepa. Yer Alo. Salamu aleykum. Wepa bilen Londona. Maraja gowmy adaýlaryňyz. Yaradymy? Mehrimen garşarly. Gurrun versene. London Owo. gadyň şäher eken. Üýt goşup Bolýa. köplerim bar. Aklyň hayran edýär. Mehrimen ýanymda. Owo. Bolýa. Bilen habarar. Bolýa sag bolun. Sag bolun Maraja. Ýörüň. Leyli, näten beren sözüňi tapylmaly bolsun. Agayip, näme söz berip ýörsiň? Londonda bolamyzda meni Wepa teatrine boyun etdi. Ýogsam ol maňa seni adaşdyrar niwe aýtdy. Oňora aýtdyr. Ýogsam sen rady ederýärler. Mehir senen bilen bilen gidäýdi. Wepa, öz aýdanyňda. Näme aýtdy? Murat meni geçen gedek sal teatra çağıranna Wepa ýör diýsem men artyk bolar mıydy? Howa, dogry aýdypdyr. Bolýala gaýy, gider diýip gorkup oturma. Gitmerne. Wepa, muň düşüjedigini. Leylican, men siziň öýüňize ejem oý beräýsem diýe. Nähili görýär? Wepa ýene bilýärsiňmi? Owo, Onda näme dursaň ýürde? kan Leyli bilen çonokmy? Leylimi? Owo. Häzir göreýin. Şu wagt Leyli Pekin şäherine uçdy. Aýyny Şeýle bilen mi? bilen uçur. Näme sen gysalyşyň mamdy Wepa? Ay ýok, ýöne. Bu ýagyna görüşür. Gapy açykdyr. Geliverin. Salam, Salam. Şükür. Gelin geçin. Sağ gurrun yetip bermişsiniz. Geliverin, Şükür. geçin.
Arkayınca urnaşıyorum. Bolýa. Sağlık mı, gurgunluk mu? Şükür Hudaý, özüňden sag urgunmy? Şükür. Siz otur verin, men häzir çay getireyim. Hudaýjan hemme zat uğruna bolsun näherine. Gurrun nämeden başlany? Alın iç verin. Sag bolun. Jerenjan, men siziň ýadyňyza düşýän nädirin? Men Wepajanyň ejesi Taus. Ejeli diýsene. Sen ýanyňa bir işlije geldim. Wepajan bilen Leylajan bir goja çağalar. Bir-birine münasip. Türkmençilikde aýdylşýaly garnaşlyk açaý elek geldik. Ece, sen öýde, men geldim. Uy, Leylican. Sağamanca geldiňmi balam? Salam. Bar Salam. diýinciň aly ber. Tüweleme. Gözden illen orasyn. Taus soğun. Men aýyn tek durmuşa çıkarar ýaly gyýdym ýok. On soňam ýitiňizi başga ýerden gölletiňiz gowy. Wagt Jerenjan. Men çağalan raýyn ýykmaýyn geldim. On soňa men Wepajana gören gyýdyňy alyp berer ýalyny alajy deýnel. Ol bar diýip duran soň men geläýdim. Men näde oňa bor diýen. Wepaň oň ogly däldiň üst saçlaýsa. İlkije gözümün gören çağajamyň durmuşy bozalar. Ýok, men muňa ýol bermem. Gidäýeli. Ahyrky sözüni aýtdy öýdýän. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Alo? Alo, Bekirjan. Bu men Murat. Gönüňe teret. Men seni görüp durna. Owa gönüňe. Aha. Men gördüm Murat, baryan. Sen meni işten çıkýan wagtymdy takyp bilipsiň o. Bekirjan, men bu da moňun öňünden gelýär. Sen wagtyna gele. Seni garaşdyryp goýdum bir hil gelişik bor. Ýörgüde. Alaýdym. Çay iç. Bolan gurrumy eşitip durýan. Ejemiň beýle çürtgedik ýok diýmegine näme sebäp boldukka? Wepan tanamanama oturanyk. Bir aladasy bar ýaly görünýär. Sorap göräýsemmikä?
Birden gıydım. Ece nem için olur qaytarıp koyuverdin diýäýse. Men näme jogap bererken? Çağamın göğünü yıkaydım öýdýän. Bir çikolata ýagdaýa düşdüm o. Wah, ormanlar. Leyliň kakasy bilen maslahatlaşaýyn nimelikeni. Sadygym o wakalardan bihabara. Olam gelse maňa käýýär. Wepada ejesinden eşitip gynanyp oturanlar. Ejem näme diýse-de men öz halanyma bararyn. Wepajaň edip bir köşeşdireýin. Wepa mehri bilen halaşaýmasyn diýip alada baryn etdim. Inni näme etsemkem? Men Maraly bilen bir habarlaşaýyn. O näme diýerkä? Alo, Maraljan senmi? hawa men. Maraljan, men sen bilen duşup gürleşmeli. Wajip bir maslahat bar. Eýgilikmi? Men bu barada telefon aýdyp bilemok. Biz hökman duşmaly Maraljan. İşimi gutarıp barýan, öýde gürleşäýeli. Öýde gaýynlyň bardyr, gelinliň bardyr. Uy, gelinini Didarjan heli ýany bilen alyp gitdi. Nelleň üstüne olarlyp Serdara men tek gelen o. Onna biz gowuty hilýäkliň birine duşaýaly. Ýeri nene görýän? garaşsyzlyk wagyna ýene bir sagatdan duşaýaly. Bolýa. Bolýa Jerenjan. Bolýa. Ha. Mehrijan, bu otly dol kompýuterlaşdyrylan. Ýeri? Nähili? Mehrijan, bu otly göwnüňe ýaradymy? Gaty gow eken, hiç halkynjak, togodyjy gow işleýär. Ähli şert bar eken. Alo. Salam Wepa. Leyljan ejeň beýle jogap berer ýaly näme boldy? Ýa men bir ýetmedim mamka. Ejemiň bir alada var. O maňa dil ýarany. Leyljan, sensiz men ýekeje pursata moňy bilmän. Men näme etsemkem? Wepa sen aladalanma. Men şuň kakamyň işleşine duşdum. Ol Türkmen köýüne barýan eken. Kakaň ertir öýde bolar diýdi. Ejem kakam bilen soňra gelip göräýsin. Bolýa. Mehrim Maraly ejeme daýdyn.
Belkem onuňa bize haýyr diýer diýdi. Bolýar. Sağ ol. Sag ol. Salam Tawus eje. Salam Mehrijan. Gorgunmaň gaýdym. Gowy. Näil ejeň dagam gowymy? Ýagşy salam aýtdylar. Ha, iýberiň getiren sag bolsun. Wepajan öýde otagyna bir geç ber gaýdym. Salam enejan. Wah salam gyzym. Geldikmi? Boýuňa döneýin balam. Ejeň dagam gorgunmy? Wepajan öýdünkinde gaýtdyr. Haraşyp daglarmak gelir. Boýuňa döneýin balam. Baxtyň bolsun gyzym. Wepajan öýde otagyndadyr. Bar gel. Ýeje kim geldi? Men geldim. Mähir salam. Salam wepa. Näil gowmy adaýlam. Gowy, ödüň näile? Mähir sen bir günläp habarlaşman gedi bilýäňo. Wepa sen bilýäňa men nowatçydygymy? İş gat köp boldy. Wepa, täzin zat eken. Mun nerden aldın? Ha, munumy? Bu boyun magyny doglamda maňa enem dakypdyr. Ejem aýdyn. Menki bilen aýrylmaz meýwe şekeni. Wepa nähili ýagdaýlar? Ýagdaýlarym jerine jawagynla. Marajan niýe? Näme? Eşder bolsaň şuň biziň öýümizde Tawus geldi. Tawus geldi. Agy, o hiç ütmeýändirdi. Şo ünkü ýaly, töwelemi özüni takla bilipdirdi. Şey diýsene. Jeren o näme üçin geldi? Maraljan, Tawus Leyl üçin söz aýdyp gelipdir. Menim onu kogdum. Oňurmansyň Zorajan. Sen Tawusy bekmeler ekeni. Öňe mehri bilen wepa halaşaýmasyn diýip alada barmy etdim. Maňa da otly köýnük giydirdiň. Inni kiň näme? Birden şo wakaň üstü açylaýdy Maraljan. Gyýdymyň durmuşy bulanarmy diýip gorkdum. Şoň üçin men sen bilen duşmak istedim. Ziyan ýokla Jerenjan. Bir alaç tapylar. Şeýle rahmy. Eje otyrmy? Otyrmy gyzym, otyrmy gel. Eje, Näme gyzym aýdyber. şu jagazy maňa atam dakdymy? Hawa. Ataň dakdy. Sen dünýä ýeňde dakdy. O näme üçin soradyň? Eje sen bilýärmi? Men şu gün edil şunun ýal boyun bagyny wepada gördüm. Gördüm. Çyndanam gördüňmi? Hiç tadı çalışramak gerek. Haw eje, edil özi. Ütgen ýeri ýok. Men onu wepaň boyunna sizden tek heniz mektepde 8-nji sınıfda okuyan wagtyňyzy görüpdim. Men şonna sen özüňkini de kansyň öýtdim.
hil beyle olyaka. Wepan boyun naqi, boyun vağın nereden düşündüğünü bileli. Ece, ol enem taktı diye. Be, bu ne hil beyle olya? Kıydım. Biz tavuslara gidip, şoň bellisini bileli, bolyamy. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Kom ýagdaýlar, işler nähili? Ağırmada. Var bolum. Traktor nähili? Traktora gün ýaly işläp durandyr. Gaýtman kam gyýdyň gördüm. Hakam Hasan eler kädidi. Menem ertir geler diýdim. Salam ýollady. Hemme saglyk diýdi. Sag bolun, iýberini getiren sag bolsun. Bolýar. Taňral kadın. Ene. Traktory kabul et. Salam Mehreni. Aleyküm salam. Gurgun mutunuz? Şükür Hudaýa. Salam Gelin ene. geçin. Salam Mehrican, salam. Siz Mehrican'ın ejetimi? Howala. Mehrican köp gurrun berdi. Seylem. Mehrican boyuňa döýenen balajyk. Siz barada Mehrimaňa da kendi atlar gurrun verdi. He, şey diýseňizden. Maralcan, hani gelin. Enesi, görne hil mihman gelipdir. Salam Maralcan, benim bilýäni kim? Mehmanlara çaýdy ber balam. Bor enesi. Bolýaly. Menem mihman mene. Ýok, sen Benim mehman ýygy görmek bar Şu mehmanlara hizmet edersin. Içirliğine sağlıkmı, gurgunmu? Türlüňe dem saglyk mı? Hawa sağlık. Sizinki nähili? Şükür. Mehrican. Bolýa. Özüň demledinmi? Hawa. Tawuf ece hani wepa ýokmudy? We, Pamrat bilen terdaryň ýanyna diýip gidipdi. Geler wagt boldy. Ece men onu atlaşynamyň ýanyna baraýyn bolýam. Bolýa, baraýdym bar. Al Maralcan çay iç. Men bir zady bileýinlik geldim. Näme kal? Tawus. Wepan boyun wagty barada maňa gurrun bersene. Näme? Bir zat boldymy? Mehrican görüpdir. Menem gydyklanaýdym. Bolýar Maralcan. Bu şeýle bolupdy. Adamlar. Oğlum. Tavuslan gelinim. Benim bütün ömür etip gelen arzum hasıl boldy. Men eneden olanımda ekizlerdik. Ejem fakir şu tätin boyun bağını yürüyte yatatdırıp bizim boynumuza taktı. Biz mehri wepadyk. Şol Aşgabatdaky ýer titremede wepajan boyun bağı bilen gitip gitdi. Ejem kakymyň jesetini kete aşağından çıkarttılar. Emma wepajandan derek bolmady. Bilkin bir yerlerde bağırdırdı. Adamlar mene şu artacağımın adına doğanımın hormatına wepada kaydam diýen. Nenin görýäňiz? Tuğulana bolu bilýär. Ýaşy diýil bolsun. Ýigdiň ady gutly bolsun. Goç ýigit bolsun.
Sağan sağ Ömür olsun. uzak bolsun. Allah ömrünü uzak etsin. Şeýle bolupdy. Tağızcan. Bu waka durmuşum ýow sapaklary bolup geçdi bolsunna. Näme diýjek bolýan Maral? Men diýjek bolýanym Tağızcan. İkimizin ýoldaşlarymyz hakyky daý egen. O nähili beýle bolýar? Mehrijanyňam edil şeýletesi bar. Oňa atasy da gytdy. Biziň gaýynlarymyz şol bir mahalky aýylganç yer titremedini bir-birinden jyda düşen ikizler bolýardy. Durhany, men anygyrak pikirlenmesem hiç zady düşünemok Maral. Wah Tağızcan, muňa durmuş diýerler. Bir aýerli gyzym, baraç. Oho, ýigitler, tirkeşip nerden elýäňiz? Salam. Salam Mehri. Salam. Serdar ulu edip äwellentdir. Şonu otlak gaýt. Sen näme üçin barmadym? Mehrijan, sen açan geldin. Ýangraçyk geldim. Mehrijan, senem urme bar eken o. Näme görünmediňli? Ýoş, ejem bilen geldim. Ha, şeýlemi? Maraljan, oň bolsun, Mehri bilen Muradyň toýun tutmakçy diýdiler. Uy, aýdanyň elsin. Bayramçylyga gawatlap niýet edýär inşallah. Bola bilýär. Bu näme jeren bilen siziň sözüňiz adaşyp ýör? Wah, Maraljan, o joraň öýüň rady edäýmeseň, onu asyl rady eder ýalyly. Biziň bu atışlarymyz kän adamlaryň ykbalyna täsir eder. Jerenden göwün etme. Hemmes gowalar alad etme. Ýigitlerem geldi. Maralaja salamu aleykum. Salam, Oğumsunuz. gowy. Murat, geç sana Geldim otur. oğlum. Salamu aleykum. Salam. Salam Muratjan. Wepajan, gowmy ýagdaýlar? Hudaýa şükür. Öýüňiz näil Maralaja? Erwetler, boljakla. Tuğulama. Muratjan, sen ýagdaýlaň nähili? O maralaja sağ olun. Biz onunla öýde toğumda gidäýli Maralaja. Barın, barın. Yoksa da adamın sapardan kaçan gelýär? Şu nertira gelmeli? Adamın gelse ona gaýynlar barada aýt. Ýöne Mehrine entek hiç tat aýtma. Olary soň ýüreti doşuşyk gurnar. Jerin barada bolsa oňam adamsy işten gelen bolmaly. Hawa. Senem öz ýoldaşyň bilen ýene bir bar. Galany maňa goýaý. Tağızcan sağ ol. Habarlaşar. Oturmaly keniňizde. Yok gideyin. Tağızcan. Gürleşişimiz ýalanyň. Bolýa. Bolýa. Gaýrat et Maraljan, gaýrat et. Arkayın bol. Bolýa. Jeren bilen özüm gürleşer. Bolýa. Gyýdym. Mehri, Näme eje? hani ýör öýe gaýdaly. Bul gyýdym tezirek gideyin. Gaýdalymy? Hawa gaýdaly. Men sizi öýdümek gidäýin. Bolýa. Ýür Murat. Boranna. Bor, sağ ol. Sağ oturuň. Sağ ol. Bolýa, sağ ol, sağa mana Maraljan. Eje, wepatere, gulagyny gabartýan. Sen Leyli barada bir zat diýersiň diýip. Menen tek köp zat diýerim. Azrak howlukma. Wepajan oglum. Sen meni tizrek jerinle oýunyň ýanyna düşür. Mehrijan, Hawa, sen öýe gidip gyýdym. Ataň enen çaýyna suwuna seret. Menen batym bararym. bolýa eje.
Boyağıydım onunla. Vefacan sağ ol oğlum. Awal Maralaja. Wepa, men durulgan ýanyna düşür, ödül ogmalayın. Soňgan artyňda. Häzir mählere barly. Yok ho. Marale janwar bir yer yarılmadı, menem girmedim. Utonyan o. Öýlenjek söz alynan ýe boljak ýigitde. Olukma. Kenem görüp bersendir. Jerene janwarıňda näme derken? Bolya hawol. Awal. Görşense. Maral Sağlık, salam. Salam. Kovmi, Şükür daya. işlen kovmi. Şükür alimat. Tağaman geldin mi? Şükür daya. Jeren, Maral geldi. Ceren, Maraljan, Olmaýar geldiňmi? Gel geç. Gurgunmu? şükür. Ceren, çağılyň nerede? Kiçilere okudu. Leyli canım üýede otagyna. Çağıraýynmy? Yok, yok. Men tavuslara vardım. Howa. Sen bilýärmi näme? Edil mehriň boýunwag, ýaly boýunwag wepada da bar eken Maral. Mähirjan al. Alo? Mehri? Wepa ýokmy? Wepa ulog sürüp barýar. Bir de sen ejen elle. Bilýäs özümiz düşürüp gaýtdyk şu wagt. Olar bir daha urlaşýarlar. Agydyňle näme urum edýärler? Bolya. Häzir garaş. Hiç daha iştilen o gaty ýuwaş urlaşýarlar. Gowja dinlejek bolgy. Mehri, hiç daha iştilen o. Eşjek bol. Bolya, sağ ol Mehri. Bolýa tawul. Şey diýsen. Maňa bir seresen. Bu durmuşun sapaklary adamyň aňyndan çykar ýa däl o. Doğru. Meninni gudoçluğa gelseler näme diýsem ki? Näme diýersiň? Söz nalarsın da? Sadagyn maňa oňurmasyň diýe. Wepa ýaly ýigidi gözläp tapmarsyň diýe. Meni Oğla. Leylim ýaly gydy, diňe asmandan taparsyň diýdin. Yeri? Belki Mehrijan bilen Leyljan'yň toýuny goşa toý edip geçirer. O da bolar. Şeýle bolsunna. Howala. Jerenjan, men tawus bilen maslahatlaşyp göreýin. Bolýa. Onna men häzir gaýdaýyn. Bolýarmy? Bolýa. Sağ ol. Näme gurrun Mähirjan? Bilýäňizmi wepa? Ejem biziň toýumyzda goşa toý edip geçirmek üçin uly maslahat etjek diýdi. Şonna bizim toýumyzdy geçirmek barada pikirlerimizi aýtmaly. Marale jökdedir. Aýtdym ederokma. Şonu aýtdyna. Yürüň. Geldiler.
Dokonsum. Men seni käni özledim. Tapjağım bilýärdim. Tapjağım umyt edýärdim. Senin bardyňy bilýärdim. Dokonsum. Men seni gözläp barmadyk ýerim galmady. Ölmede ýetdiýipdirler. Allah'dan men ömrüne dilek etdim. Dileğime koştum. Her kim öz arzuuna yetse, ol Allah'ın halanlar. Vah men ekstayım. Men bu duşuşu üçün Tanrı'dan müngde hüyür razı. Men seni şeýle bir göýsedim. Menin dogonum ekstayım. Tapıljaňyny ýatyp, men seni tapdym. Men bu duşuşy gece gündüz arzu edýärdim. Men arzumy ýetdim. Dogonsumy tapdym. Doğunsum. Geç otur. Otur. Oğlum bir suw ber. Häzir getirer. Senden ýeke surat galy diýip ýördüm. Göre. Durmuş bizi ne güller atarly. Muňa da şükür edeli. Alın, şunça ayrılıktan soň ýene duşuşmak biziň nesibämizde bar ekeni. Alın suw için. Doğunsum. Maslahat geçirmeye inni bulara ruhsat berýärsiz Ruhsatdyr Dogonjum, ruhsat. Bolýar. Mehribanlar, gözüňiz aýdyn. Ahyry tapyşdyňyz. Duşuşyňyz mübarek bolsun. Taňry ýalkasyn malam. Onu näme? Eziz adamlar. Beýik serdarymyz bu Kuddis ruhnamyzy öýüň halallyk tut diýe. Şeýle tolgundurucu pursaty başdan geçirip şuň ýaşlarymyzyň durmuş toýunyň başlanjak bolup duran pursatyny ýene bir wakany açmak üçin men marallan haýyş edýän. Bu waka mehri bilen wepanyň dünýä inen ýejet bolupdy. O ýeje Gurban pahyryň maňa goýup giden iň soňky sowadyny, onu da iki sowadyny elim alan bahtiýar enedim. Şeýle ýagdaýda men ymydganypdyryn. Düşümde Gurban bulutlaryň arasyndan maňa bir çagam uzatyp, "Maral, al oglum" diýip dur. Men gözüm aşak bolýan, açyp bilemok. Howaň sowuklugyna garamazdan daşarda takırdayan göğün sesini, ýyllarymyň ýagtysyny gözüm açdym. Özüme gelip teresem, ekiz jelem yerine. Ýöne näme üçindir oğulcugum şeýle aglaýady. Men gaty howsala galdym. Ýöne Gurban näme üçin maňa diňe oğlumy uzatdy durdyka. Bu nämeň alamatyka diýip men gaty aladalandym. Şo pursat gelip jeren Tağusun ýagdaýyny aýtdy. Men oňa gaty gynandym. Tağusy meni otowma getirdiler. Tağusun zaryň nalasynyň arasyna Gurban gözüňme gelip oğlumy uzatdy durdy. Gurbana şu wagtyň şu çağılaň üstü bilen tapyşjakdyňyz
ayan bolupdyr. Nähil kyn bolsa da tawsa diňemen kömek edip biljeğimi düşündüm. Şeýdi ben şu karara geldim. Oy bu sen oğlum olsun Tawus. Hemmeňiz meni bagşaň. Wah, men ikisdaýym. Mehribanym. Men bilýärdim. Wepajan, doganjygym. Sen maňa ýat derlim. Yüreğim duyýady. Şeýle bir duygu bardy mende. Tinsiz ýekeje burtatam oňmazsym. Menem seni duyýadym. Men ekisdaýym, mehribanym. Bizi ekizlik duýgymyz duşurdy. Maraljan, sen Allah ýalkar balam. Ine Wepajanynam tüweleme. İyi tirkellide gidiverdi. Men gudraty güýçli Allah Taala onsoňam Büyük Saparmurat Türkmenmaşa minnetdardyr. Büyük serdarymyz lukmançylyk ösdürmek üçin, inelerin, çağalaryň saglygy üçin ulal edetdi. Ine de netijedi. Tawus janyňym tüwelemi ýene 2 gyzy bir ogly boldy. Yürüň saçak başına geçelim.